Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň tomoşaçylary, ýadyňyza düşýän bolsa men ýangyrak bir video goýupdym size. Şonda diýilýärdi, ine ýakynda green card başlaýar. Ýöne şu videodan sonra da iýem çysa berip, ine aýyň 4-üne başlaýar diýenleri men gördüm. Ýöne ine size ilkinji gerek, ine siz şu wagt işleýändirsiňiz. 2 oktýabrda, ýani bir näçe gün sonra green card resnalary kabul etişlik başlaýar. 2 oktýabrda başlaýar. Hassana sel dowam etýär. 5 noýabra çelli. Ýani şu 2 aralykda hökmen suratda isleýän bolsaňyz green card'a özüňiz ýüz tutup bilýärsiňiz. Öňüm diýär, men videolarymyzda green card tapşyrmak mowt. Hiç şeýle töre kabul edilmeýär. Şeýle hem ansat. Köp soragam ýok. Soraglar näme? Adyň, familiýaň, ýene orada şoňa meňdeşler. Nehip bolsa, öňüm diýipdim men, makul hyzmat terjime merkezinden haýyş edip, men şunu diýjekkel, elbetde mysal üçin muň hanak laýyk goýun, ondan sonra men hökmen size nemeçe onlarlyk hormatsyzlyk bolar size garşy ýöne. Siziň hem şoňa garşy isleňiz baga bolsa, men nehip bolsa ýakynda, ikisine başlaýar, ikisine başlandan soňra etip bilýän, instruksiýasyny ingilis dilindäki baş şuwat. Ýöne ýene-de başlandan soňra has anyk bolar. Nehip bolsa, aýyň ikisinden soňra şu ilkinji günlerini makul hyzmat terjime merkezinden terjime etdirip, şu bilen magnaşykly soralan hemmesini Ata Watan Türkmenistan saýatyna ýerleşdirer. Ýene bir gowzat şeýlek sanyny instruksiýany aslında türkmen dilini hem özleri resmi däşik şekilde ýöne türkmen dilini de özleriň saýtlaryna goýjaklar. Haýsy saýta tapşyryp bolýar diýen soraw mudama gelýär. Nehip bolsa şu videonun aşağına men yerleştirip koyarsın. Hep montaj edemizde. Yani dinge şu saytta men öňrek eşitdim de 9000 lira verdim, palançı 1000 lira verdim. Menki garanti ýene orada şoňa meňdeşler hilli gurunla wa öňem diýip geçýän alan maň. Mowt. Yani hiç kim saňa ister 1000 dollar ver, ister palançy ver, öňem diýip geçipdim. Ýene gaýtalýan ne Türkmenistanda, ne Türkiýede, ne Amerikada, dünýäniň hiç ýerinde hiç kimin loteriya görüşündäki green card'y size garantiye çıkarmak mümkünçülüğü yok. Ol bir loteriya hadisinde eğer çıksa çıkýar, çıkmasa da çıkmaýar. Indi ýene bir soraw, haçan belli bolýar? Ýani kaçmaýarlar. Resnamlar tapşyrmak noýabryň 5-ne çel dowam etýär-di. Şondan soň ýafylýar. Şondan sonra may aýynyň, ýani 2025-nji ýylyň may aýynyň 3'üne neticeler belli bolýar. Yani şoňa çellem, eğer saňa bir çykdy diýen bolsa, ýem ol ýalanlar. Sebäbi resmi eglan edilen seneleri ýan gaýdanım. Şonuň üçin hem 2025-nji ýylyň may aýynyň 3'üne eglan edilýär. Nirde eglan edilýär? Siz nirde tapşyran bolsaňyz, ýani saýt berjek diýdimi? Şu ýerde eglan edilýär. Näç bilmeli? Siz tapşyran wagtyňyzda bir kod berilýändir. Şu kod hökmen surada saklaň. Size ne jan geler, ne email geler, ýene rat geler. Size diňe özüňiz şu kod bilen şu saýta girip, görüp öwrenip bilýäňiz. Ondan başga ýoly ýok. Şonuň üçin men öňem aýtyp gelýän, her gerekde aýtýan, sebäbi näme janykan diýseň, alanmasyny isleýän hiç kimin. Her kimin özüne geçip bilýändem, aňsatdygyny bilýän ýene bardat. Eğer green card bilen Utanya adayında sana Amerika öýen berenok, işe berenok, hiç adam berenok, din Amerikada ýaşamak we işlemek bilen baglanşyk gursat berýär. Şonuň üçin hem berde eğer gowet ýaşajak bolsaňam, gowet işejek bolsaňam dil gerek. Şonuň üçin hem eğer diliniz bar bolsa has östüriň, ýok bolsa şu wagtdan başlaň. Hiç olmasa 6 aýyň içinde, 7 aýyň içinde öwrenip bilersiňiz. Dil bilen baglanşykly biziň makul sözlük diýip ýürüse türkmen, ingilis, ors we ingilis dilindäki sözlük saytymyzda, aplikasiýamyzda şonu bulup bilersiňiz. Şeýlem Ata Watan TV YouTube kanalyny biz mowt ingilis dilini video görüşine öğretýän bir videolardan başladyk. Şoňa da tomoşa etip bilersiňiz, onuň beýlek geçeýin. Hormatly tomoşaçylarymyz, ýa beýlek geçişimiz ýarak nesip bolsa men aýyň 2-sini, oktyabr aýyň 2-sini, 2-3 olar şu wagtdaky okuw ýagdaýlama görä nesip bolsa, başlandan soňra size şu ýerdäki soraw jogaplary, ýani kaçmaýarlyk instruksiýa türkmen diline bu ýerde getirjekler. Ýöne isteseňiz şonu da şu instruksiýadan soraw jogaplary men size Ata Watan TV kanalyna ýürütip video edip uzun video bolar. Şonuň TikTok'da ýa-da Instagram'da kısaçyk koýarys. O videony
Şol seseňizem Atawatan TV YouTube kanalyna şu wagtdan agda bolsaňyz, nähip bolsa men şu ýerdäki birincide ýa-ni kaçmaýarak Makul hyzmat terjime merkezinde men şol soraglary, ýa-ni soraglary hay soram, mesela familia ýene öwretip ingilisçe ýazylar, şolaryň hemmesini men olardan terjime etip alaryn. İkinciden hem instruksiya tam Türkmen dilinde boljagy üçin hem instruksiyadan hem men şu ýerdäki soraw jogaplar täbi nirde tapşyrsaň bolýar, köp soralara jogaplarym bar. Ýa ingilisçe ba, ýöne Türkmen dilindekiň ýakynlyk olar goýýarlar. Haçan goýýarlar, ikisinden soň goýýarlar. Şonuň üçin men hep bolsa o arada Atawatan TV YouTube kanalyna videony siziň üçin ýazgyp edip, giňişen videolar hep bolsa ýerleşdirin. Şonuň üçin Atawatan TV YouTube kanalyna agda bolup bilerseňiz. Indi ýene bir zat, eğer utanýardyňyzda nähip bolsa Amerikaga gaýtjak bolsaňyz reklamlaryňyzy aňarda terjime etdirip gaýdyň. Sebäbi esasanam bilýän reklama ýöne esasanam mysal üçin saglyk bilen bagly vaksinaň nemes bolýar, çağlaryň sanjym pasport bolýar, bir näse saýpalyk we pasport bir näse dokumentler sebäbi keleniňizi terjimesi kymmat düşýär. Onam size reklam ýokuny aýtyp geçeýin. Hormatly domuşlarymyz ýene öýdük berleýän 2024-nji ýylyň 2-nji oktýabryny resmnamda kabul ediş başlaýar we 5-nji noýabra çelli dowam etýär. Netijede 2025-nji ýylyň 3-nji maýyna belli bolýar. Onu näme? Häzirçe hoş sag bolun. Kanalymyzda Atawatan TV YouTube kanalynda agda bolmagy unutmaň.